Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Biz elhamdülillah Allah Teala towfik bersin. Türkmenistan'da her kim özüne has at goýupdyr, bilýän. Bir nagadyryna Wehhabi diýerler, nagadyryna Osmani diýerler, nagadyr özüne towhidi goýupdyr. Elhamdülillah bizim cemaatymyzda at ýok, biz Hanefi mezhep biz. O şey Hanefi mezhep mebna bilen biz hak hakykatyň yzynda. Ýöne gynasakda Türkmen sähraň Hanefi mezhebe paýbent bolmaly diýip duran adamlaryň ulamalary, mollalary aralarynda bir tefawuty raý şugly şi batyl bilen, bidgat bilen, kofr bilen, şirk bilen, halaf sünnet zatlar bilen Türkmen sährada ne yapar berhord etmeli. Ne yapar aýyrmaly şony. Iki tarapda aýrylanyny gowy görýär. Iki tarapda aýrylanyny gowy görýär. Emma şimdi ne yaparym aýyrmaly. Şimdi aýyrmaklyga ýol näme? Ýaňy men sefere gidemde Molana Abdülkerim Hüseýinpuryň ýanyna bardym. Molana Mehmet Ýusuf Hüseýinpur rahmetullahi şol ogly, ulakan ogly keşiwa müdiri goşt. Onuň şoň ýanyna baramyzda o gürrüňden gürrüň geçdi. Otam ol gün bir Hurasany alym geldi ýanyma. Oňa aýtdy diýip, Molana men şu wagt näçe wagt bäri Hurasanyň mantasyna gidigili bir mantaga baran bolmaly ýaňky. Şo taýda hytma edip beren bolmaly. Näçe ýyl bäri Hurasanyň mantasyna gidigili, ýöne şu bedgatly aýrylanak. Halap sünnet atly aýrylanak. We de dikkat we de Beluçistanda tehavvule dini geligili şu wagt. Näçe ýyl bäri. Hurasana tehavvule dini geligili. Kurdistanda tehavvule dini geligili. Hatda ol gün men Tada Mowlana Kaşani diýýär, Ymam Jumyý muhtereme Gali keşbe gürrüňdeş bolamda, Nebet derset harap şerigat zatlary aýyrdyk biz diýýär. Nebet derset aýyrdyk diýýär. Şu tähewwül geligli. Emma bizim türkmen sährama nädip gelenak? Tähewwül hejap gelenak, haýa gelenak, şerm gelenak, sünnet gelenak. Bir sünnete görä boljak bolsaň at dakyp başyna gaý. Onam şony ne yaparım getirmekliğin arasında ulamaların gürrüň bar. O Molana ol ýaňky alym maňa diýdi diýer ki şeýle şeýle biz palança wagt bilen Horasana gidigili. Şu bedgatlar ýylanak diýdi diýe. Ne etmeli? Ona ussat diýdim diýe men oňa sen tetme şirk et diýen şonda diýdim diýe. Ona hawa diýdi diýe. O şirk etsen täýid etmek da diýipdir. Ne yapalım aýrylma şo? Fezail amalyň özünde de gelýär da şu. Fezail amalla Ýaňky hadisi Beni Israilda, ýani kysmeti tebligiň üçünji hadisinde gelýär şu. Molana Mehmet Yusuf, bagyşla Molana Mehmet Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi aleyh aýdypdyr. Ki jaýy ki emr maruf kat'an mufid ne başa bir ek barýan harap sünnet bolupdy, harap şeriat bolupdy. Sen aýdýan gulak asjak ki aýtsaň da uruş, dawa, set-leset bilip duň, gulak asmaýarlar aslynda. Jaýy ki emr maruf kat'an mufid ne başa bir ýerde gelen bilýän aslynda peýdasy ýok. Şaýet gonjaýşy sükut başet. Şaýt ketlemän durmaklyga ijaza bolsun. Ne muwafakat kerden ba an we şereketler an. Ki muwafakat şereket etmeklige beýç ondan ijaza ýok diýipdir. Molana diýdim diýe, şaýt şereket etýän, o şereket etýär, hawa, o şereket etseň täýit etdigiň bar diýdim diýe. Şu türkmen sarada näme bedgatly ardan giden ak. Ne kadar ulamalar üçin bilýärler. Baryp oturyp gürrüň edeňde aýtýan dogry kim diýip du. Hatda sen şu bar ahim, ýani ol Biz bilen bileräk okaýan bolmasa-da, oturyp gürrüňdeş bolanda aýtýan dogry kim diýip dur. Emma näme aýrylanak, şu bilýän zadyna emel edip-de emeli kökedenak. Ol, ol nirden aýrylmaly? Oňa ämin diýip berýär, kabul bolsun diýýär, dogry diýýär, möhür täýit durýar, bilýäň? Şondan şimşi aýrylanak. Ýaňda hem ýolda-da Mufti Baý Muhammet diýýär. Bir heýkelli oglan Şi Kelalaň dehenesinde. Kelalaň dehenesinde bir, bir men metjidim bar diýýär. Metjidi bar, men tanýan özüm dost oglan. Ozam özünden de ejaza aldym, şu gürrüň aýdaýynmy diýdim. Aýt diýdi ozam. Men diýýär, Mantagy Kelalada dehenede metjit bar. Ozam alym oglan, mufti oglan özde. Pakistanda okyp gelen oglan. Sahabe tälif özde. Näçe tane kitap ýazdy. Şeýle bir kitap ki çalamjak şu an, aslında naýap boldy özü. Beter bir özüne bir benezir adam. O da men niye hiç kime aýtmadym falan et bedgat. O halaf şer aýdamak hiç kime diye. Ýöne özüm de edemak ýöne diye. Her bir zat bolsun halaf şerigat men edemak millet bilmez edip berli men keplemek ýöne diye. Evet bir sorasa hususy suratynda men aýdardym diye. Aga men şu tertip tutdum diye şundan diye teoretden ýagman durdy süme diye. Her kim SMS Peýam hususy beýtmeli tertip bu de. Beýtseň milleti gaçyrarsyň, bir goldan bolmar bi, ýuwaş-ýuwaş bolar bi, heý goşuşmasaň bolmar. Ahyr men maglup boldum diýýär. Jahyl näme etmeli? Ulakan-ulakan ulamalar bir tarapda bir üýşmeli diýýär, küllen. Şo zada Ymam Jumga aňa berdi, men ara saldy diýýär. Beýdek, şeýdek aýdyp diýýär. Ýo bu ýol däl diýip aýtýardy diýýär. Hudaý, men 10 ýyl, 12 ýyl okyýogly, millet ýa bilmeýän gezip diýýär. Men hiç bilmeýänleň ýerine düşmeli. Ola bilmeýän ämin diýýär, bilmeýän kabul bolsun diýýär, bilmeýän harç et diýýär, bilmeýän borç et diýýär, bilmeýän dogry diýip gezip diýýär. Men 12 ýyl okypdyryn, şularyň ýerine düşmeli. Hiç kelläme gelen akça. Hudaý näme etmeli muny? Goşulmalymyka? Onuň şona çäräm tökedi diýe mufti Tagi Hafizahullah name ýazdym diýe. Ol okan muftiden biri Pakistanda Hanefi mezhep diýseň bir jahanda at çykaran adam. Bankdariýa İslamyny dünýede ýördüp beren adam şu. Oha men Mufti Tagi ustada name ýazdym, şeýle şeýle maňa şu bedgatlara goşulmaly diýerler. Bijire bolsaň sen adamdan gaçyrarsyň diýerler, men näme etsem ha? Oňam birçe hat ýazdy ýaşa maňa. Ha birçe hat. Şeýle Orduda bedatun se ejtinab kerna farz-i aýn hedit. Bedgatlardan göwrän çekmek farz-i aýn diýipdir. Bes men jogabymy aldym diýdim. Hemen jogabym aldym aga, şu biz onda bolmalıyım şu biziň. Şundan başga zat diýip. Oňa çok görýänim şu hakynda Türkmen sarada hop şu bir ýuwaş ýuwaş aýyrmaly diýen bir gürrüň barda. Düýn bir öten şo bir SMS okyp berdim size. Şu bir nowjawan oglanlar hakimde men bilemek başla. Name ýazdy da, yani SMS ýazdy. Sen şeýle şeýle gawy gürrüň berýäň. Ora Kurany awdyny da okuýaň, falan etýäň, betermesin imanly gürrüňden peýdalanýan. Emma eý kaş gelençe yhtilafy gürrüň agzamadyk bolsaň da, heýf ýazdyra yzyna da. O men jogap berdim, seň nezeriň haçan haçan aýtmaly kandaş diýdim. Şu yhtilafy gürrüň diýýän, ol yhtilafy gürrüň däl. Biz yhtilafy gürrüň bilen äslen işimiz ýok. Ba biziň gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüňi, halal haramyň gürrüňi, kufr şirkiň gürrüňi, bedgat sünnetiň gürrüňi. Yhtilafy gürrüň däl kim o? Halal we haram hany yhtilaf barmy? Yhtilaf kufr şirkiň bilen kufr bilen towhidiň hany yhtilaf barmy? Bedgat bilen sünnetiň hany yhtilaf barmy? Yhtilaf ýok kim da. Men haçan başlamaly karşyny diýdim otam. Sen eger gözde hanabadaňda, mähelläňde, muhiti jamaňda 40 ýyl ýaşap Muhammedi Eminle lakabyna laga sen. Haka aýdan günüň Muhammede diwana bolýaň sen. Boldumy ýa bolmadymy pygamber? Meger Erjep Ahun Hanefi Wahhabi diýmedimi? Habaryňyz bar? Erjep Ahun Hanefi Wahhabi diýdi. Näme diýip? 60 ýyl, 65 ýyl ýaşan bende sahaby hüjre Eneme ahun edipdir. Radioda ne gürrüň bolýar, Türkmenistan, Afganistan ýok. Hemme kişi kabul etýär. Emma bir diýdi çadyrdaky iýmeli zady dogry däl diýdi. Aý 40 ýüzi. Şu aýdan we şoňa Wahhabi diýdiler. O men dogrusyny netije aldym. Hä, her wagt aýtsaň şu Wahhabiýa diýjek işte belli bolýar. Ondan üçin şu näme etmeli? Şu wagtdan dogry durmaly. Başdan dogry durmaklyk gerek bilýän. Hatda ýaňy Ýaňky sefere gidemizde Hafyz Mehmet Kerim Sadeň o ýegeni şol wagtynda maňa habar berdiler-de, biz diýe Raýbentde otydyk diýe. Pakistanda. Otam ulakon üýşmeleň. Otam şonda diýe bir meşwere berdi diýe falan keşwere jamaat bermeli. Islama dawat bermeden söyleyim. Kafirler arasyna. Hop, onda şu selleden ýadyrýarlar diýdi. Ýa selle bilen o keşwere girip bolmaýar. Muşkil ýok diýipdirler, selleni aýraň diýipdirler. Hop, ikilenjiden bu uzun uzun könek ba Pakistany Bu bilen girip bolmaýar diýdiler diýýär. O muşkili ýok, köne daýyň diýdiler diýýär. Ony sakgala da giriberýär diýipdirler. Sakgally indi girip bolmaýar, sakgal syrmasaň. Onda ulamalar diýipdir, sakgal, sakgala pygamber sünneti. Eger bir karar bolsa, özümiz sakgal syryp haram etmeli bolsak, millete tebliğ etjek diýip, munyň bolmaz diýipdir. Biz barmaly özümiz hamyly şeriat bolup, hamyly sünnet bolup, sen özüň Hudaý bilen pygambere görä bolup barmaly lazym bilýäň. Munyňa ejaza ýok diýip diýe, ejaza bermedi diýip. Ondan şu taýda musulman doganlarym, ýani her gaýsymyz öz ýagdaýymyzda şi sünneti ösdürmeklige alada etmeklik gerek. Oňa da näme sen şi wlada bir eli ýak çermäp kep gürrüň bir muda eşitmeli bolýar. Kemez kem bar ha. Her kimde bir şahamat bar da. Kemez kem goşulma. Dişim agyrýardy, içim agyrýardy, ejem geldi, kakam bir zat boldy. Hulasa şoňa goşulma gardaş. Sen haram iýseň, gije kimden doga etjek seni? Kimden doga etjek? Hudaý Teala haram iýseň dogany kabul etmeýär. Allah bize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.